Dutar bilen ajal. Mullaga bağışlayan. Ayal bağışlayamadan temasını variatsiya. Ölüm yassagynna yatirdi eni, kapyň agdynna da otyrdy ajal. Eni balatyna yüzlenni yeni. Getirdi çal köşegim çal. Gözlüm yumulsa da çalıver oğlum, belkol yumulan gözlerimi açar. Çallı oğlu, çallı, yine de çallı, bıraylap idine serpikti açal. Yine erbetleşti enenin hali. Yine deydi, çal köşegim çal. Çallı oğlu, çallı, yine de çallı, yine de bıraylap serpikti açal. Yine ağırlaştı enenin hali. Yine gaytaladı, çal batlarak çal. Çallı oğlu, hatam batlarak çallı. Bu edip 3 aylap serpikti açal. Yokmuşun diyeler kudret diyen zat. Bu kudreti görse kudretim kaçar. Dünyada hemmeler talsalayan bolsa meger başını alıp kaçardı açal. Yine de hayallap başladı eni. Eni deydi, demim bolmaka tamam. 40 yıllap içimde berş tutup giden bir sırrımı sana açayın bala. Sada senin meter aşıktım benim. Çalyanı da aşık, sada da aşık. Bir gedek 16 yaşılca gıydkam, 16 depenin üstünden aşıp gittim goňşy oba saz dinlemäge. Çalýardy dutar bir gerçek ýigit, palçykdan adamyň şeklini ýatasan, şoňa da saz bilen jan berjek ýigit. Yetenli kukurep iň belent perde, näme bolanny özümem hayran, ýigidin kujagyny özüm okladym. Şol ýigitim senin ataňdy balam. Dünýäden bimrat ötüpdi ataň. Inni şol murada sen yettin balam, te ömrüň ötýänçe ýürek bükäri, 7 gowmuňy öwretgin balam. Gurruňyny zordan tamamlap beni, diýdi balatyny, çal, ýene bir çal. Çally oğly, çally. Ýöne bu tapar gatyçyny bilen gelipdi ajal. Şonu da tamadan üzmedi eni, ýene pışırdadı, çal, ýene bir çal. Emma doňup gal oğlunyň eli, dutar ýere gaçdy. Ýogsam da öli, şu gedek başalyp gitjekdi.